Tak. Aýdyber. Ha bu ýerde näme ine bir tebigatda, durmuşda e, käbir daşlaram beýik şahsyýetlere meňzäp dur. Ine türkmeniň belli e, ýumoristi, degişgeni Pyhy Taganyň keşbini gördüm deme şu sada. Ine indi. Hawa, hawa. Ine şu ozal gulagy bardy. Bunda-da bir gulagy bardy. Ana bärki gulagy bula ozal gaçypdyr bulam soň. Wagtyň gelip, ýöne şu jaýyň nemesine dagy seretsene. Şu jaýyň depesinde-de bag gögerip dur agaç. Dogry, dogry. Ine bu ýerde-de bar. Men ýöne özüm Şyh Tagan soň bir jülgesinde diýip, ana şu görýän nemeleňi şeýleräk bir işledim-de. Dogry, dogry. Hawa. Tokgyç Men şuny bar-a, ilimize we günümize ýetirmek üçin saňa sowgat berýändirin-ä. Sag bol, sag bol sylagyň üçin. Sag bol, hökman ýerine ýetireris. Ine, şu töwerekleri hem düşüreýin. Şunaň bäşimi? Hawa. Şunaň bäşi. Bäş. Ýene tokus dur, ýene bir zat aýdyp galaýyn. Aýt, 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 iki zat aýt. Şun bar-a, şun edil aramyzda ýaşap ýören bolsa, Pyhy dädäniň ýüz ýaş ýübileýi şunuň. Şun şun. Dogry. O 5-nji ýanwarda. Dogry. 20-nji ýylda dogry. Hı. Şu ýaz pasy görýäňmi muny? Bir de narlyk. E, güýzde gelseň nar iýýäň, ýazda gelseň hem gül güläligini görýäň. Dogry. Taýyň özleşdiri gowy. Ýaz pasynda gelseň, suw saglygy akýar ýazda. Daga çykdyk ýokaryk. Alo. Alo. Oh. Alo. Sag boluň, sag boluň. Ýok, bir işlemeýär o. Bäriň bolsa. Evet. Hay Röwşen jan. Biz, biz näçe seret?